Salam mehriban dogonlar, gazadan illeşler. Edi tomaşaçylar, Dünya Türkmenleriniň Demokratiya platformasynyň şeýle hak bileşiginiň Türkmenim kanalynyň nowatdaky gün ýaýlymyny başlaýar. Bugunky gün ýaýlymyň temasy Serdary gollaýaňyzmy diýen soraw. Şu sorawyň töwereginde özara pikir alşyk. Bilinçli ýaly Serdar miras düşer şahzada. Soňky döwürlerde şoňa köp reklamat edilýär. Türkmenistanyňky döwletiň kontrolundaky kanallarda şoň bilen alaşykly köp sanly garaýşlar beýan edildi, sorawlar gelip gowuşdy. Şol sorawlara jogap berýär. Şeýle de Türkmenim kanalynyň TikTok'daky bildirişine, şuň gün ýalymynyň bildirişine garlyrylan tesirleri, şeýle de Türkmenim kanalynyň öz bildirişine garlyrylan tesirleri dikkatiňizi ýetirer. Şol rogatyň özünde de gün ýalymyna gatnaşjak tesirler bilen gatnaşjak watandaşlarymyň tesirlerinden dikkatiňizi ýetirer. Häzir onda adatdan bolşýaly Azat İshakowa azatlyk diýip azatyň bize taýýarlap ýiberen videosyny dikkatiňizi ýetirýär. Gadardan tomaşaçylar, mehriban dogonlar. Serdary gollaýaňyzmy? Bugunky temamyz. Evet, elbette Serdary gollaýanlar we gollamaýanlar bar. Ýurduň içindekiler bilen baglanşykly aýdylanlar, isleseň islemeseň gollaýan, gollamasaňam gollatdyrýarlar. Bu iki uçsuz ýöne daşary ýurtlardan. Dürli çeşmelerden hakykaty öwrenip biljek. Nämen hakykat, nämen ýalan, nämen dogry, nämen ýalňyşdygyny. Nämen duzak, nämen hakykatdanam saňa peýdaly bähbitli zatdyny teljererýäli köp durmuşy tejribeler bar. Köp çeşmeler bar, maglumatlar bar. Bolup duran hadisalar bar. Şolary seredip, birazjyk oýlanyp teljerde bolýar. Ýöne Türkmenistanyň ilatynyň 160 we 70 göterminiň arasyndaky köpçüligi daşary ýurtlarda bu köpçülik özüniň geljegi bilen gyzyklanýarmy? Bu köpçülik eklenç üçin çykdy. Gaty asanlyca Türkmenistanyň watandaşy dürli sebäplerden çykdy. Ýöne esasy daşary ýurtlardaky Türkmenistanyň umumy ilatynyň 160 we 70 göterminiň arasynda köpçüligiň ni %90'y diýsek boljak eklenç üçin çykdy. Inni Türkmenistanyň geljegi şu köpçüligiň elinde. Bütün dünyada kabul edilýän, tasdiklanylýan kadalara göre
köpçülüğün garaýşy, köpçülüğün islebi näme bolsa şol. Eger köpçülük başla diktator isleýän bolsa, onu diktator gelsin. Yok. Eger köpçülük eşretli geljek isleýän bolsa, biziň nesillerimiz, biziň çağalarymyz tohum tijimi geljekde hiç hiç zady gaýretmän arkaýyn ýaşasyn. Hemme zady şolun döwlet tarapyndan kepillendirilen kepillik aslında bolsun diýip şonu üpçün etmege şu daşary urtlardaky köpçülüğün elinde. Şoň üçin biz daşary urtlardaky watandaşlarymyza gönükdirip bu topar sowal berdik. Pikir alışdyk. Serdary gollaýaňyzmy diýip. Daşary urtdakylaryň ýazýan, reaksiýa berýänler köpüsi gollanyp birazajyk bölegi ne eýlek ne beýlek azajyk bölegi gollaýasy, tarip edýär, mahabatlandyrýar serdary. Birazajyk bir uruna ýykylsam, bir 2-3 mund birazajyk uruna koysam, 2-3 mund 2 saat 20 munda da gerek ýok. Birazajyk uruna koysam, serdary peýgamberiň uruna ýetirjek. Bir kysym watandaşlarymyz amma, bu watandaşlarymyz daşary urt. Serdaryň tohum tijiniň Türkmenistany talanlygy sebäpli, döwleti we halky geday goýanynyň sebäpli özü daşary urtda gedaýçylyk edip, batrakçylyk edip, gul hyzmatkar bolup ýöne şu öz namarda mätäçliginiň sebäpkärini şoňa çokunýar. Gaty täsin watandaşlarymyz bar. Şoň üçin şu gün serdary gollaýan bolsaňyz näme üçin gollaýaňyz? Gollamaýan bolsaňyz näme üçin gollaňyz? Gollanmagam men saklanýan diýsen näme üçin saklanýan? Şunam bir aýyl-saýyl edeliň, düşünşeliň diýip şu gün siziň bilen gönýälim geçirýäs. Bilinçli ýaly Türkmenim kanalynyň gönýälimi watandaşlaryň gatnaşmagyna, watandaşlaryň tesbirleri bilen alınıp barylýar. Şu format öňem aýdyp geçişim ýaly günne gory öwrenýän ýörüýte ýokary okuw jaýlaryna, strategiýa barlyklar institutlaryna ýa-da özü günne gory haklaryny Türkmenistany regiony öwrenýän adamlar, jurnalistler, syýasatçylar şular tarapyndan ýydarlandyrylýar, täsin kabul edilip, peýdaly kabul edilip seredilýär. Diňe biziň watandaşlarymyzda daşary urtlaryň seredýär biziň şu şeýle görnüşde watandaşlaryň tesbirleri bilen alınıp barylýan gön efirimiz. Käbirleri ýazýar, sizden başga şular ýaly edýän ýok diýip biz umyt edýär, biz arzu edýär. Beýliklerim şular ýaly watandaşlaryň garaýşlaryny ekrana çykaryp bilşiňiz ýaly Türkmenistanda howpsuzlyk ýagdaýy gaty elhenç. Jellatlaryň nämeden bahana tapyp näme etjegi belli. Şoň üçin biz watandaşlarymyza özüni bildirmän, özüni görkezmän, adyny, sanyny, yzyny şu StreamYard platformasynda şu platforma girip şu taýda tesbir ýazýan ýa-da gönümel efire gatnaşan watandaşlaryň hiç ýyly adresi, yzy görnenok. Diňe öz avataryna, öz profiline nähili at goýan bolsa şo. Ondan başga hiç ýyly yzy galanok şu programmada. Öňüm düşünüripdi, kädirem düşünýär. Şoň üçin watandaşlar şeýle arkaýyn howpsuz bir platforma bolan şu taýda köpçülik bilen gelip gatnaşyp öz
tesirlerini, garaýşlaryny ekranlardan halk köpçüligine we dünýä köpçüligine ýetirýär. Adatda bolşaýaly inni gepleşigine başladyk. Tesirler bilen, watandaşlarymyz bilen bir salamlaşyp alaly. Azerbaýjanly doganymyz Salam aleykum Türkmen Türk gardaşlar diýe taza bol. Türkmen ýigit salam döwletaga, salam watandaşlar, salam. Türkmen ýigit taza bol, adalet peşinde. Aşamyň haýyr doganlar, sag bol. Ömrüňiz bolsun, Ali Taatly. Salam Baýhan we illeşler, salam. Minnettar. Garajoglan Türkmen, assalamu aleykum mehriban illeşler, giýçäşi. Unutmasaňyz hemme samanyň gardaşym diýe taza bol. Garajoglan gutuljak bolýas. Soğuklamadan şu yokanç keselmek diýip ertir akşam günni 2 gerek daýyn özümüzi barlardan testten geçirýär. Ýöne Hudaýa şükür bir tarapdan Hudaýa şükür edelimi, etmelimi, olam belli-de. Sebäbi hassalanyp gutulan bolsaň bir azajyk günüňe goýýarlar. Bolmasa ýüregi düşýärler. Awa tanjymly bolmaly. Inni öňkü tanjymlaryň peýdasy ýok. Awa 3-nji tanjym gerek diýerlerdi. Inni 4-e çykdy, 5-e çykdy. Her 3 aýda etmeli etjek bolýarlar, 2 aýda etmeli etjek bolýarlar. Oýunjaga öwürdiler bizi. Şoň üçin immunitetiňizi güýçli saklaň, stres, gaýgy, gam gussadan uzak duruň mehriban doganlar Türkmen ýigit. Agam gollan golla bersin. Özüňiz düşünersiňiz diýen diýe. Awol Türkmen ýigit. Arweçanly gardaşym aleykum salam hemmelere diýe taza bol. Garajoglan Türkmen yumşaklyk bilen diktaturanyň çalışmagynyň şaýady bolup otyr. Yumşak geçiş diýilýär. Diktatorlyk çalışýar. İkinci diktatorlukdan üçüncü diktatorluğa malayımca, yuvaşça, sypalap, dürlü gep gıйbatlar bilen geçirýärler. Beter ýowuz rejim gelýär. Oýun oturdy, absolut oturdy diýe. Garajoglan Türkmen Murat Gurbana beren soragym saňa da döwlet diýe. Ber. Eglip bolsun. Günmel serdaryň hut özüniň alyp puwdagyny barlama hakynda pikirin. Indi Garajoglan Türkmen tesirlerden soň bir salamlaşyp, soň tesirleri hem TikTok'daky hem kanallardaky tesirleri aýdyp soň tema gereýinjek boldum. Ýöne sen sorag berdin, şoň üçin indi jogap bermeli bolýan. Bağışlan. Häzir jogap berjek. Galaksy geldi. Galaksy salam diýin. Galaksy salam. Salam aleykum watandaşlar, döwletaga işiňiz illeri Allah Taala haýyryny bersin diýe agyndan Allahjan eşitdim. Köp sag bol. Murat Gurbana berdim. Murat Gurban ondan sana jogap bermedimi? Günümel serdaryň hut özüniň bazarlary barlap görmegi. Durşy bilen reklama. Serdar halkyň içine çykdy. Halkyň içinde arkaýyn gezip ýör. Serdar halkyň aladasyny edýär. Serdar. Serdar meseleleri çözüyor. Inni şeyle orada hatta Garajoglan we tomoşaçylar. Häzir Serdar
birden tawta geçip oturayanla karşılık görkezjek, näýlelik bildirjek diňe bir Türkmenistanyň watandaşlary däl. Başga ýurtlaryň watandaşlary amma. Dürli gurumalar, zatlar, bu näýil o bir yer şary, yer dünýä tegelega dogrudaýmy? Bir ýerine bir iriňli, hassa bir zat bolsa, beýleki ýerine täsir edýär bir beden, dünýä, edil bir beden ýaly. Bir ýerine rak bolsa, galan ýerine de ziýan ýetýär şoň. Şoň üçin inni bärde azyk önümleri bilen serdaryň gyzyklanmaga başlamagy nämäni subut edýär? Iki zady subut edýär. Türkmenistandaky haramdagyň baş tutanlygynyň diktatorlyk rejimi hakykatdan Türkmenistanyna azyk yetmezçiliginiň, azyk gytçylygynyň badygyny kabul edýär. Bagalan gymmatlygyny, aýylgaç derejede gymmatlygyny watandaş üçin. Watandaşlaryň bar bolan, ýokdan bar diýilen ýaly adaçyk o telewizorda görkezýän zatlara seretmek. Hakyky durmuş kameraň arkasynda, internetiň başynda. O taýda, o kamerada görkezilýän azyk önümleri ýok. Ýok. Türkmenistanyň kronikasy öýgiderli ýagdaýda maglumat berip dur. Etiň nowaty, çöregiň nowaty. Bir adam üçin ýöneköy bir adam üçin gerek bolan iň az önüm muktary tutuş maşgala berilýär Türkmenistanda. Bir adama da ýetenok, bir adamym bir doýurup adam ýaly doýurup bilmejek muktar Türkmenistanda maşgalara berilýär. Payok diýilýär, çäklenirilen görülüşde. Bir tarapdanam bular serdary bazarlarda gezdirip azyk önümleri bilen gyzyklanýar diýip, bir tarapdanam halkyň gözüni öwreşdirjek bolýarlar serdara. Bärde duruşy bilen serdaryň reklamasy bar. Ýöne bular bir zat ýadyndan çykarýar. Bazarlara aýlanmagy, iýmit bilen, onda da näme üçinmişin? Täze ýylyň bosagasynda adamlar täze ýyl gowa garşylamalymyşyn, saçaklarda bol elinlik bolmalymyşyn. Hawa, ondan täze ýyl geçdi. Ondan näme iýmeli bol adamlar? He? Ol azyklary aljak bolup nerden pul tapmaly bu adamlar? Siz sagýaňyz halky iň ýöneköýje da öýgiderli ýagdaýda bu samsak haramdagyň portretini çalyşdyrýaňyz. O çalyşdyraňyzda da watandaşlardan, döwletiň işgärlerinden pul kesip alyp galýaňyz aýlyk. Inha Türkmenistandaky korrupsiýa, talaňçylyň, ugurluň ýeten derejesi. Inni şu zatlar, şu sokulşuklar, şu haramçylyklar göze dürtülüp durka. Hawa, inni muny nädip ýaşaýarjak? Balkana gitti, Balkan welaýatyna bazarlar aýlandy serdar. Ýeke öz aýlanyp ýör. Soň biri bir zat diýdi öýdýän. Soň bu daşowuzdaky bazarlara baranna bir azadyk adamlar nemetdi. Görünüp başlady gyýynda. Soň mara da gidipdir. Mara gidenne bir azadyk ökdeledi. Propagandany alyp barýanlar. O bazarda duran ol zat satýan satuvçyny gürletdi, bir adamy gürletdi. Olam zakaz boýunça gürleýär. Öz hakyky ýürekden çykyp aýdýan zady däl, zakaz boýunça gürleýär. Soňur ýa ýalňyşmasam
döwlet işgäri ýa-da öň döwlet işgäri bolan umuman şu rejimden ýükünü tutan bir daýda ýanyna 2 tane alty bilen gürledi. Maradaky bazarda. Maskaraçylyk. Yalla kılıngam aňyra başy. O telewizorda gürleýänler barada hiç inlemedim ama oturmadylar. Telewizorda watan habarlar gepleşigini alyp barýandan baryny çöle sürmeli. Hökümet çalışaýanlar da, rejim çalışaýanlar da Türkmenistanda häzirki Türkmen döwlet teleradio guramasynda işleýänlerin baryny çöle sürmeli. Geplemäni oňuranoklar, alyp barmany oňuranoklar. Bütün dünyada bir kada var, bir standart var. Gürlen wagtyň habarlary ya haýtam bolsa bir materialy, maglumaty beren wagtyň gürleýän zadyň aýyl-taýyl bolmaly. Bizimkiler näme? Nira var ya? O bir hil ähäňe gelip gürleýärler. Inni Serdary eýjejik görkezmeň propagandalary muň bilen çäkli gallym bazarlar bilen. Azyk önümleri bilen çäkli gallym garaz oglar. Ýok. Daşary ýurtda Serdaryň reklamasy başlady. Azatlyk radiosunda bir video var. Özüňiz gören bolsaňyz. Gaty täsin video. Üns verip seretseňiz, şo videoň özü esasy maksady %100 düşündürýär. Gürleýän adamyň şo taýda gürleýän zatlary %100 düşündürýär. Hemme zat. Inni şo taýda men niýe yaramok diýe Istanbully diýe, meni diýe inha tanyş bilişler zatlar şular diýe men saklap otur, ýollar açsaňyz diýe bir neme etsek Türkmenistana gitsek diýe. Inni şeýle bir zat bar. Inni Serdar Tagta çykjak bolanda halk gahar gadama minmedi ýaly. Halkam däl. Daşary ýurtdaky watandaşlar we halkara guramalar, aktivistik guramalary, zatlary reaksiýa görkezip bilýär. Reaksiýa görkezäjek adamlaryň gaharyny öňünden ýumşatmak üçin edilýän oýunlar bolar. Inni bu watandaşy gürledýärler. O gurbanyňla ýüzlenýär. Ýöne gurbanyňla edenok şu wada seni etmedi. Gurbanyňla kakaşka. Gurbanyňla nejis. Kim gowy? Serdar gowy. Şoň üçin Serdar tagta çykmaly. Serdar tagta çykanda ay gowy bolýar. Internetem gowy bolýar. İnternet garnyňy doýurýarmy? Hawa sana mut dedi Serdar. Men prezident bolsam size mut internet dedi. Mut internet sen garnyňy doýurýarmy? Maşgalaňy ekleýärmi sen? Sen çağajyklaryňy, sen özüňi oňa gul bolmakdan halas edýärmi? Seni namarda zar bolmakdan halas edýärmi mut internet? Ýoly açdy. Hemmäňize de mut dedi. Biledem döwletiň hasabyna. Saýlawa gelin, saýlawa gatnaşyň. Serdary kimi saýlasaň saýla diýdir. Aslynda Serdary saýla diýerler. Gurrunsyz. Hemme zat öňünden edilip goýuldy. Mut sizi Türkmenistana alyp gitjek dedi. Çözülýärmi şonda meseleňiz? Ýaman täzin bir ertekide fantaziýada bolmayan bir nemeleňiz bar, käbiriňiz. Bir hili bir dünýä garaşyňyz diýinmi, pikiriňiz diýinmi, ýa zamykany diýme kelle alyp gatjamy näme bolýar? Ýollar ne şo taýda Azatlyk radiosynyň videosunda gürläp otýar şol adam. Inni jertwa gerek diýilýär, ýagny pida gerek. Dünýädäki iň täsirli propaganda şu. Bir helak bolmaly, beýlekam onu halas etmeli.
birini demokratik ýurtlarda ya demokratiýan birazajyk özüni, öz täsirini görkezýän ýurtlarda Türkiýe ýaly meselen dogry demokratik bolmasa da meselen birini prezident saýlatjak bolsaň şonu pida etmeli öňürti. Bir hamala nähäkkere türmä zyndana basylly etdi, şuý buýy saat dip çişirip haramzadadan ýaşyzada ýasap getirip prezident etip goýýar. Ondan soňra metçeňe diýen. Ýurdam tozdurýan, halkam tozdurýan. Edil şolar ýaly. Propaganda. Inni esasanam daşary urtda köpçülük bizim halkymyz, ilatymyz daşary urtda. Esas köpçülük. Şoň üçin daşary urtdakylaryň aňyny ütgetmeli. Ünsün soňmaly, birazajyk şolary köşeşdirmeli. Şoň üçin çykarýarlar kimin üstünden? Azatlygyň üstünden. Azatlyk duruşy bilen döwletiň rejimiň kontrolunaky. Azatlygyň türkmen bölümi. Men başgasyna beýlek bölümlerini bilemok. Şo taýda biri gürleýär. Dil watan habarlar gepleşigine kiýallar. Äheňi standardy hemme zady edil şoldur. Bir wagt Azatlyk radiosynyň türkmen dilindäki bölümi ele geçirildi rejim tarapyndan. Rejimiň adamlary otyr we kontrol edýär. Şoň üçin indi bular propaganda başlady. Bular manipulýasiýa, daşary urtdakylaryň aňyna täsir edip, aňyny pikirini ütgetmek oýnuny başladylar. Ýanky bir watandaşyň gönüm elmen Berdimuhammedowa ýüzlenýän ýoly açsynlar, biz gideli, maşgalamyza näme deli zat. Bu oýunyň birinji bölümi. İkinji bölümi sosial mediada şu oppozisiýa, azatlyk, hakykat manyly çykyşlan gurrunlaryň aşagyna soňky döwürlerde köprek şeýle manyda tesirler ýazylmaga başlandy. Ay aç bolsagam gideliň, maşgalamyzyň ýanyna aç bolalyň, çağalaň arasynda aç bolalyň. Bu akyl bilen balanşykla, logika heňe gelýän zata dälmi? Bu diňe propaganda. Olar ýaly sen çağalaň arasynda, maşgalaň arasynda o wagtda Türkmenistanyna aç oňup bilýän bolsaň, näme işiň bar Türkde ýa beýleki ýurtlarda? Näme geldiň onda? Onu munça ýyllap näme etdiň? Eşek goýrukladyňmy? Munça ýyllap. Hawa bardyň Türkmenistana. Ýene aç. Hiç ýeli hiç tat ýok. Köçe süpürýän boljak bolsaňam ummasyz. Para peşkeş bermeli. Hawa onu berdiň para peşkeşi. Soň onu üzjek bolup näme etmeli? Ýene ýa birini talamaly, ýa ogurlamaly, ýa birzat etmeli. Hawa şo bir düzgün ýitgän ok hiçta. Şoň üçin näme üçin şu reklamalara üns berýäňiz, Serdaryň reklamasyna? Ýene birdan. Garajowlan. Bärde Serdaryň reklamasy bir taraplaýyn alyp barlanok. Özüni rejime garşy diýip tanadýan adamlar, toparlar, şolaň her bir ýalňyş sözü, her bir nädogry ädimi, her bir absurd hereketi Serdaryň reklamasynyň hasabyna plus, bonus görnüşinde ýazylýar. Näme üçin? Anha, siziň oppozisiýa, aktivist, näme diýseňiz diýin adyny diýen adamlaryňyz edýän zatlary absurd, heňe gelen ok, bolgusyz zatlar, bolgusyz gürrüňler, yalan, kezzapçylyk, provokasiýa, öjükdirmek, şoňa meňdeş zatlar. Ana derediň diýär. Serdaryň ýallaklary ýa-da haramdaň ýallaklary. Serediň diýär. Daşary urtlar, halkara guramalar, zatlar seredýärler. Hakykatdanam
hakyky manada, çynnakay manada bir oppozisiýa hereketi, aktivistlik hereketi zady ýok. O bolmayan zady ondan olar näme diýsin? Biz ertekide ýaşamyzda ya kompýuter oýunu oýnamyzda bolmayan zady bar ýaly görkezmek üçin. Ine şu özüň oppozisiýa bolup bilmän, siýasata, aktivistlige düşünmän şu zatlary etjek bolup özüňi maskar etmek, halkyny maskar etmek ya adamlary arlajak bolmak şeydi. Başarmayan işini etjek bolup, başarmayan işini başka uğurlarda edip bilýän, synap bilýän özüňi. Ýöne aktivistlik, siýasat, oppozisiýa oýunjak däl. Bärde ýalňyşlanok. Ýalňyşsaň sen özüňe täsir edenok. Sen halky ýakýan. Halkyň maňlaýyny gar edýän. Halkyň ykbalyna zyan berýän. Şoň üçin aktivistlik, oppozisiýa, siýasat menmenligiň reklamasy üçin, öz egoizmini öňe çykarmak üçin, öz egony kanatlandyrmak üçin ulanylýan bir instrument däl. Tesirlere dowam edýär. Köpelli gitdi, häzir bolmady. Galaksi talamlaşypdyk. Garajowlun plana görä basýa. Ýosy koýen. Salam döwlet ağa, salam watandaşlar diýe, salam. Tanadın dip umyd edýän ýa. Nirden tanaýyn, nädip tanaýyn? Ýa? Men düşünemok. Şu StreamYard platformasynda yzyňyz belli däl, hiç tadyňyz belli däl. E-mailiň ýok, maglumatyň ýok, hiç tadyň ýok. Nädip belli bolsun? Men bilenmok. Moderator höküminde, şol işi gurnaýan höküminde men bilenmok. O rejimiň samsyklary, ýallaklary, ýalýaglara düýünden bilen. Nirden bilen? Salamlaşyşymdan niýe? Wah, sen ýaly salamlaşýan köple. Ýa-da oturjak däl kim? Çaklayan hazır ol, ömrüňiz ok bolsun. Adalet peşinde. Serdar onu gollayanlara özüm geň alýanlar. Yok geň alanok. Sebäbi bu häkimet diýilýän zat ýaman tagamly bolýar. Häkimet diýilýän zat gaty tagamly, azart diýilýär orçaça. Azart başyň içinde. Şoň üçin gaty täsin bir öňüne çekijilik bar şonda. Şoň üçin häkimet üçin kakalar ogluny, ogullar kakasyny, gardaş gardaşy, erkek dogan aýallagyny, aýallagan erkek dogany bir-birini öldürip bilýärler. Şoň üçin. Ýöne ýene bir bolgusy görürüm bar. Ýene bir bolgusy görürüm bar. Bulam Serdaryň reklamasy. Nämemişin? Sammay näme şo sammay? Bir lakamam bar. Şo ýegenlerinden biri bar, sammay. Samma satyrmy, samma samyrmy? Näme şo bilemok. Hawa. Şoňur dostum näme bir zady barmyşynmy? Ýa şo ýegenden birimişinmi? Myş da. Bulam hakiki şol diktatoryň nemesi, zakady boýunça ýaýradylýan boş gurrun. Bulam agitasiýa, bulam manipulyasiýa. Nämemişin? Şol bazarda şoň dukanlary ýapylypmyşyn. Ýagny bu işem kim edip bilýärmişin? Serdar ýaly biri edip bilýärmişin, başga hiç kim edip bilen okmuşyn. Serdar ýanky Garajowlunyň ýanky aýdysýaly, habarlarda çykyşýaly, azyk önüm, azyk imitler öle balanşykly kontrola başlady. Inhazar edin Serdar. Derrow şol ýegenden biznesini ýaptyrdy. Serdar gahrman.
Görýän Serdar yegenlere karşı. Serdar olary halanok. Haramdan oglu hükümini özüne bäsleş konkurent hasap edýär. Şoň üçin olaň biznesiniň öňüne aldy. Olara päsgeler diýýärler. Şular ýalyky samtyk kurum çykarýar. Oho, olar iki dop bir galyna. Şu yegenler ýaly, şu haram tohum ýaly bir-birini gollaýan, ýitirip tapan ýaly bir-birine eýçikän ýok. Bulan arasyny açyp bilmeýäňiz. Bulan arasy açylmaýar. Inha keramat şunno. Açylmaýar bulan arasy. Şoň üçin bulan arasy açylýar, anha şeýle dawa wa, anha beýle da hiç ýyly dawa ýok. Hiç ýyly dawa ýok. Paýlaşyly Türkmenistanyň döwleti, Türkmen halkynyň hazynasy, baýlygy şu haram tohumyň arasynda paýlaşyly. Her kim gusyança haramy iýe busup ýene busonnam iýe. Şolar ýalyk. Şoň üçin olaň arasynda düşmançylyk eýle beli. Ýene Serdary gahrman görkezmeli. Awwa nämemişin Serdar olary halanyp, şun şeýlemişin beýlemiş. Ýene de başga bir gep gıýbat bar. Aýallaryň arasynda bir düşünşmezlik diýäm näme? Olam gıýbat. Inha ine bir iş edende meselem Ruslan Mätif hemen berekella diýetim gelýär. Bir barla geçirdi. Şoň Şammyň ýalňyşmaýan bolsam biznesiniň ýyzyny ýydarlap şol zatlaň Türkmenistan döwletiniň baýlygy nähili Taýland şu ýegenler tarapyndan, şu haram tohum tarapyndan şonu gowy edip düşünürýär. Orsça biziň Türkmen häzirki şul işe reaksiýa bermeli, garşylyk görkezmeli. Partizanlar, göreşijiler orsça bilenok dogonlar. Rusça bilenok. Düşünenok Rusça. %100 düşünenok. Şoň üçin Ruslan Mätif ýaly şeýle gowy material taýýarlayan watandaşlar gaýrat edip öz materialyny şol wagtyň özünde türkmençe de mümkin bolsa hemmesini dogry bolmasa da iň azyndan şoň mazmununy halka ýetirmegini men haýyş edýän. Sebäbi jurnalist habarçy hökümünde halkyň arasynda gezip ýör. Halkyň ors dilini bilişi gaty pes. Şoň üçin kimde kim göreşe, hakykata, adalata goşant goşok diýip bir zat taýýarlap onu orsça etse halka peýdasy ýok, halka täsiri ýok. Peýdasy bar belki. Azyk tenek bardyr. Sebäbi o dili bilýänler birazjyk duýdaşyk bildirmek mümkin, zat etmek mümkin ýöne açar Türkmenistanyň halkynyň elinde. Açar Türkmenistanyň halky. Şol açara, şo halka düşündirmeli meseleni. Halkyň aňam düşünjesini sürmeli. Şoň üçin hem halkyň düşünýän diline gürlemeli. Mümkin bolugyndan men özümem ha sada gürlejek bolup jan edýän. Şoň üçin öz dilinizde gürlen. Anha Ruslan Mätifiň kiýaly barla jurnalistiki barla edilse, dowam edilse, ana şol esasy bir üns berlämeli, dinlämeli format şol. Ol heleýleň arasyndaky uruş, ýegenleň arasynda gıýbat. Muň hiç ýyly fakt hakykata gawat gelýän tarapy ýok. Göreşijiler hakyň, hakykatyň, adalatyň, halkyň hakynyň talap edilmegi üçin göreşýän, çykyş edýän adamlar inni professional formata geçmeli.
professional iş alıp barmaly. Köçe gurrungy, bazar gurrunlary ol istili, o formaty goýmaly. Peýda ýok. Serdar Gengalyň adalet peşinde. Kim bu? Näme? Gaz geldi. Gurgun näme? Talam. Gurgun bolsa diýmek türkmen tekrar bolmaly. Ýalanyň soňy puş diýe. Yaman gowy özüne at goýupdyr. Salam aleikum döwletaga, watandaşlar. Hemmäňize giç ýaşy ediz doganjyklarym diýe ömrüňiz ok bolsun. Taza bol. Garajoglan türkmen 15-nji ýanwar galkynysy hakynda pikirin. Halk ayaga galarmy içinde? Men bilemok näme 15-nji ýanwarda näme bar? Hatyra güni 12-nji ýanwar, onu bilýän. Hatyra güni üçin şehitleri ýatlap bir üýtmeliň etmelimi, näme etmeli? 15-nji ýanwar näme 15? Düşünmedim, men düşünemok 15-ni. Durmuşun kanaly. Kanal Жизни. Agamjan şularyň daşyndan gürleýäni barmy? Halk öz öýünni daşyndan gürläp bilenok. Onsoň TV kanalyna nädip daşyndan gürlesin diýe. Düşünemok. Birazcık düşünüp bilemezsen. Risk salam. Edis halkym diye salam risk. Ömrüňiz ok bolsun. Batyrjo Mortov Özbegistandaky türkmen doganlarymyzdan Batyrjan salam. Assalamu alaykum türkmen gardaşlar. Çöle sürmeli gepleriňiz juda gyzyk bizlere diye. Düzelmejek adamlar var-da, hakykatdanam. Şoň üçin aýtdym, Batyrjan bagyşla. Käwat emosiýa bilen, duýgu bilen gatrak diýen bolsam bagyşla. Tomoşaçylar sizden ötünç soraýan, sizden. Galaxy Serdaryň tagta çykmagyna watandaşlar internet arkaly daşarky güýçlere ýetirilse, diktator olary para peşkeş bilen satyn alynar. Ol peşkeşi garamayak halkyň jüýsüne el urup alarlar. Ýene halk kösenýär. Ine ömrüňiz ok bolsun Galaxy. Näme diýdik? Öňkü şol sanksiýa meselelerine, zatlaryna, şol gurrunlaryna. On öwezin nerden dolmaly? Şunça aýlyk berjek, size şunça sowgat berjek, onu berjek, muny berjek. Nerden berýän? Nädip berýän? Türkmenistanyň hazynasy tam takyr. Geljek nesillerine 3 arka bergili. Iň azyndan 3 arka bergili Türkmenistanda. Esasy bergidar ýeriňem Hytaý. Hytaý belasyndan nädip halas bolmaly, nädip gutulmaly? Onu baky gurulmalar. Men o tema girmeýin, o baky temasy. Hawa? Sen o iň azyndan 3 arkan sen bergili ýagdaýda. Indi şular ýalaky bergi atan bir ýerde uludan gürlemek ol hiç zat bilmeýändiň alamaty. Halkyň aladasyny etjek bolsaňyz, halkyň öňüne düşjek bolsaňyz, halka hakykaty düşündirjek bolsaňyz, ilki bilen özüňiz hakykaty düşünüň. İlki bilen özüňiz türkmen dilini öwreniň. Halkyň dilini öwreniň. Halka özüňizi düşündirjek bolsaňyz, halkyň dilini öwreniň. Halkyň dilini öwrenmän, halk size düşünmez,
Sizem halka düşünmersiňiz. Şoň üçin hem absurd dowam eder gider durur. Başarsaňyz öz diliňizde. Başarmasaňyz başarýan diliňizde gürlen. Türkmen ýigit agam janykma, düşünmeýän. Şu çakaçenni her bir adam özüni türkmenmen diýen bolsa, öz kellesini işletmese, hiçem diktaturadan dynmaz. Şonu şu 1000% garantiýa diýer. Ömrüňiz ok bolsun türkmeni. Näçek göni? Näçek? Janyň ýanýa. Sebäbi. Talanyan watanna sen köküň sen başga ýurtda bolup bilersiň. Ýagdaýyň gowy bolup biler. Durmuş şertleň zadyň hemme zadyň gowy bolup biler. Ýöne sen köküň şo eziýet görýän, zulüm görýän toprakda şo azot bilen, kimiki dökünler bilen ýalňyş edilen işler bilen zaýalanan türkmen topragyna sen köküň zaýalanan toprakda. Kellen göwräň başga ýerde bolup biler, Germaniýada, Fransiýada, Angliýada, Amerikada, Şweýsariýada, Monakoda, Awstraliýada, Täze Zelandiýada, Russiýa Federasiýasynda ýöne köküň şo taýda. Sen köküňden imitlenýän. Eger adaty görnüşde köküňden imitlenen, başga ýeriňden imitlenýän bolsaň, onda başga görür. Ýöne adaty adamlaň togşuny dowduk dep edilýän şol ýaryndan aýrylan 7 ýyl aglar. Ýurdundan aýrylan ölüňçe aglar diýilýäniň sebäbi şol sen ýurdun, topragyň sen sana zaryat, güç berýän batarey, energiýa çeşmesi. Sen şo taýdan güç alýan. Sen şo taýdan zaryat alýan. Şo taý ýok bolsa, şo taý bilen arabalanşyň ýok bolsa, sen batareýiň, güýjüň gutoran ýagdaýda diýmek. Sen nämetden ediber. Akylmýatrsyz maşyny işledi bilmeýän bolsaň, özüňem kelläňem işledi bilmeýän, netibäňem gyzyndan kowula bilmeýän. Ivan Grozny. Salam Döwletbaýhan watandaşlar diýä Taýjogul Ivan Grozny. Ömrüňiz ok bolsun. Baky aslında ertir edellidi. Ýöne ertir bakyň ýakyn dostunyň toýu bolan soň gelip gelmejegi gümürtükdi. Şoň üçin ertirem Ýewropa ýurtlaryna Noel, Christmas diýilýär. Ortçasy Rождество, ertir resmi bayram. Şoň üçin nähili mümkinçilik bolar onuň bilenmek. İnternete köp ýük minse zadetse arkaýyn efir edip bolmazmyka diýen pikir bilen efiri şuňa geçirdik. Şoň üçin şuňa edip otursa efiri aslında baky gatnaşakdy. Şuňa Ivan Grozny ilki bilen sana we watandaşlara maglumat berýän. Aýraty. Durmuşum kanaly köçe süpürseňem pul berip girmeli ol ýerde de. Göňüňe yaramasaň başlyk zyňa işden. Ina hawa. İki dodagynyň arasynda çykaryp näme diýär? İşden çykaryp nahalny hiç düşünüp bolamak diýär. Gaty dogry. Nusoy gala salam. Köp wagtdan bäri görnäňokdum. Allah kuwat bersin salam. Salamu aleykum. Ähliňizde ünsü bölmeli, ýoly, atşan ýaly, bakalar ardan ýaly we şu meňde şedip wagtlaýynça ýaşy umyt döretmeli. Ömrüňiz ok bolsun. Ömrüňiz ok bolsun. Manipulasiýa diýilýär şuny. Köpçüligiň aňyny zäherlemek, köpçüligiň ünsüni bölmek, yalan umyt döretmek, allamak kezzaplygyň syýasy görnüşi şu. Türkmen ýigit
ine netip bolsa 3-nji diktator soň 4-5-6 gelýär. Görersiňiz. Beýdime görä. Sebäbi özüni türkmen saýyp bolgusuz teatrlara kelläni işletmän synnetse madamada synnetmeli bolýan. Şo bolgusuzluklara diýe. Näme ekseň şonu orýan. Taja bol. Durmuşyň kanaly edil it durmuşy ýaly kimden gorksaň şonu sylaýar. Hiç şoňa dowr diýär durmuş diýlermi diýe. Gaty dowrda. Inni Serdar gollaýanyň mı diýemizde käbir watandaşlar gönümel çykdy, gürleşeliydi, bolýa gürleşeliydi. Aýdýa Serdar söz berse käbir zady bir aýdýa interneti muğd etse ýa interneti arzan etse diýär. Ondan bir aýdýa iş berse diýär, hawa bollu diýä gollar Serdary şeýle beýle bolýar. Inni seredin ekranda onlar. Serdar Berdimuhammedow interneti muğd etdi diýeli. Muğd etdi, hemme kişi muğd etdi diýeli. Son işem berýänidi işem berdi, hakykatdan hem iş berdi ýöne işin pulu. İşin pulu aýlyň sen güzeranyň aýlar ýaly yeterlik derejede däl. Ýurtda ümit etmezçiligi ba, gytçylyk ba. İşiň hem ba, ýöne işiň seni ekläp bilen o. Edil häzirki Türkmenistan'dan ýaly. Hawa onu. Şoň üçin hawa bugün garnyň doýdy. Ertir näme? Bir gün näme? Käbirler aýdýa aç bolsam gidip diýä şo çağalaň arasyna aç boldy. Bilýän? Sen nähili aňyrda aç boljagyňy. Aýalyňy iý berip bazara ýa oňa-muňa işe iý berip senem öýde ýatyp birazajyk köpräk birden ýerdeje getiräýände aýalym onuň beýleki aýal maşgalalar bilen gezmäge gidip ýa-da şolara göz gyzdyryp inan sen bar düşünjäň, sen dünýäň şundan ibaret. Şular ýalyky satanyň arasyndan durmuş eser edýän adamdan halka, döwlete, geljege bähbit bolar diýip garaşmaly. Şoň üçin çykalgan ýere-de diýilenne inha özüňiz ýaly şu tesir ýazyp oturan watandaşlar bileleşip, agzy birleşip, agzy birlik diýmek garmoniýa, sazlaşyk, bileleşik diýmek. Biz bileleşemizde, biz agzy bir bolamyzda, biz awralarymyzy, energiýalarymyzy birleşdirýär. Magnit meýdançalarymyzy, magnit poniýalary hemmesini birleşdirýär. Näme emele gelýär? Atom bombasynyň täsiri ýaly täsir emele gelýär. Edil tugele ýaly bolýar. Tugele öz ugruna alyp gidýär köp zady. Edil şolar ýaly bolýar. Şoň üçin hem näme diýerler türkmenler? Iliň güýji, filin güýji, edil fil gelen ýaly bolýar. Sen öňünde milliardlar, sen öňünde ol ýaraglar, zatlar hiç zat durup bilen. Ýöne halk dogry strategiýa bilen, aň düşünje bilen bilelikde hereket edenne halkın saylama gatlary, öňdewarjylary hemmesini ol kommunistlerki ýaly hemme kişini deňetjek bolup, hemme kişini öňdewarjy aktivist etjek bolmak olum tebigatyň kanunyna ters. Kellesi birazjyk işleýän adamlar şunu diýmeli. Men 7 arkam däl, 70 arkam däl. Men mundan soňky çağalam, neslim, türkmeniň mundan soňky nesliniň hiç wagt güzeran, geljek bir saglyk kepilligi, hiç bir uğurdan
gaýrysy bolmaly. Türkmenistan döwleti awtomatik ýagdaýda üpçen etmeli. Gürrüňsiz. Bu zatlara, bu ýöneköýe zatlara, bu ösen dünýäde bu zatlar. Ýöne şu zatlara da kelläň işlemeýän bolsa, gaty kyn ýagdaý. Onda kellesi işleýänlere, düşünýänlere gollap bermeli. Şoň üçin esasy görüş hakikaty aýdyp, aýdylýan hakikatlary ýaýratmak, gollamak. Adalet peşinde hem azart hem kult lichnost diye katı doğru. Katı doğru. Pele 10 soňky döwür türkmenligine utanýan tutuş dünýä maskara bolup oturýar. Gynansak da şeýle ýagdaý. Risk şammy şummy diye şol häki ýegenden biri. Azerbaýjanly Serdar kim diýip soraýar? Serdar Türkmenistanyň häzirki diktatorynyň ogly. 3-nji diktator boljak. 3-nji diktatorlyga kandidat. Risk döwletaga birazdan kiýowy olan bir kreslan bardyr diýe düşünmedim. Azerbaýjanly gardaş Berdimuhammedow bez kresla kreslesiz oturuşsuz diýe Serdaram tawsyz bolar diýe bilip bolmaz. Adalet peşinde aslında seretsen Serdaryň reklamasy üçin gaty samsyk psikologiki taktikalar bular. Ömrüň uzak bolsun. Daş ettin. Daş ettin. Hakykatdan ham gaty samsyk. Sebäbi bir göçüm edýärler. Bir göçüm edýärler. Hamala bir akylly, bir hakykatdan strategik, peýdaly, täsirli göçüm edýän bir göçüm edýärler, bir dogry göçüm ýaly göçüm edýärler. Şol göçümüň ýyryndan 100 sany ýalňyş gelýär. Häk şo bazarlarda gelen bolup berşi. Özleri öz jinayatlaryny Türkmenistany ykdysady krizise batyryp, çümürüp, gark edenliklerini özleri suwut edýärşeýdi. Kimiň eli bilen? Bir baryň eli bilen. Ýalňyşdyrýan şol. Olar aslında olar ýalňyşanok. Bir bar ýalňyşdyrýar şolary. Ýöne gynansalam diýe gözü ýumuk türkmen ýuwdýa diýe. Kelläni işletmese şeýle bolýar. Kanal Жизни sen aýtýan açaryň eýem agamjan erep gutordy. Halk açary täzeden SSR gaýtsak düzeläýmese ýa-da Seljuk döwletine diýe. Onuň üçin belli bir taryhy etaby geçmeli. Şo etaby geçmesen bolanok. Adalet peşinde Ruslan Mätiw görüldi diye. Dogry, Ruslan Mätiw berekella türkmençe edip bilse şol barlarlaryny gaty gowy barlarlar geçirýär. Şo barlarlar türkmençe de edip bilse halkyň galkynmagy, ruhlanmagy, ýeňişe geljegi bolan umydynyň güýçlenmegi üçin gaty uly goşant bolardy. Gaty gowy täzir ederdi halka şo. Elbetde ors diline edilende köp adam görýär. Muň tomaşaçysy zady köp bolýar. Ýöne bärde mesele türkmen halkynyň ruhuny götermek bolanna türkmençe etmeden bolanok. Halkyň dili, halkyň kody, halkyň tolkuny şol türkmen dili. Şol kodda, şol parol, şol
şifre diýilýär, şifre. Şoň bilen, kod bilen bermesen alanok. Siz Gmail ulanýaňyz gerek, Google ulanýaňyz. Öz adresiňiz, öz hasabyňyzyň ady we şo taýyp ýazýan özüňiziň belläp goýan asaryňyz bolmasa girip bilýänizmi? Girip bilen gowa. Edil şolar ýalaky türkmeniň ruhuny gallarjak bolsaňyz türkmençe gürläň, türkmençe taýýarlaň, türkmeni düşüniň. Türkmeni düşünmeseňiz türkmeni peýda edip bilmeýäňiz. Şu esasy hakykat. Yine gittimi? Inni Kuwat Taganow 6 ýanwarda mı olýar? 6 ýanwar diýeniň näme? Düşünmedim. Garazoglan Türkmen MKS halk kanaly 15 ýanwarda ayaklanmaga çagyrýar içindäki milleti. Habarlardan habaryň ýokmy aşnam diye. Inni sanksiýa däl bund etmeli. Sanksiýa gurruny guturdy. Sanksiýa diýilýän zat boş çykdy. Prosmotr getirdimi, getirmedimi gözüňünde tutulýan. Inni ýurdun içindäki halky ayağa almagy, gozgulun etmäge, näýlilik bildirmäge çagyrýarlar, şeýlemi? Alternatiwa barmy? Halky taýýarlama. Eline tüpen verdin, ömrüne tüpen görmänler. Atmany bilen o, hiç adam bilen o. Hawa? Nämedir? Edil şolar ýalaky. Halky taýýarlamaly. Halka ayağa aldyranyň bilen näme bolýar? Hiç adam bolmaz. Her şeýle bir zat bolup biler. Halka ayağa aldyrsaň, halka oda atyp bilirsin. Halky odun ýal edip, oda atyp, ýakyp ulanyp bilirsin. Halk eger nişana täsir edip bilse, häzirki diktatory, häzirki we 3-nji diktator boljak bolýan Serdary şolary täsirsiz ýagdaýa getirip bilse, taýýar bolmaýan halk alternatiwasyz galýa. Şol boşluğu kim doldurmaly? Garazoglan Türkmen. Şol boşluğa kim gelip oturmaly? Şo halky köçe çagyrýanlarmy? Şolar taýýarmy? Şolaryň guramaçylygy barmy? Öz halkyna, halkynyň ýagdaýyna, halkynyň diline düşünýärmi? Halkynyň diline gürläp bilýärmi? Tebigatyň kanunyna gawat gelmeýän zatlar etjek bolmak hemişe aýdyşymyz ýaly absurd bilen hiç kim şu wagta çenli ýol almady. Mundan soňra biz absurd bilen ýol alarsyp dyzaýan bolsalar, ýollar açyk bolsun. Başga näme diýen? Ýöne. Halky taýýarlaman. Köçe çykaranyň peýdasy ýok. Ana ajdar dağın kâlı olurda. Çıktı halk. Bolly, çıktı halk köçe çıktı. Himme kişi çıktı. Yöredi köçeden. Doldurdular köçelerde atlar. Halk yöredi. Başlıklar çıktı. Her maşkala 2 halta un. 20 litre yağ. Yine näme? Yine şuňa meňde saatlar diýdi. Berýär size diýdi. İşem berýär. Davay. Gelin. İspitek düzelin. Meseleňiz çözülýär diýdi. Gaýdýarlar. Ondan halkyň ayaklanma ähtimallygy bir häzir taýýar bolmaýan halk ayaklanyrdan şolar ýaly edip. Olaram halky ýanky ýaly edip ağlaýarlar.
Tayyar olmayan halk şunu pikir etme. 2 halta un men meselemi çözenok. 10 litr yağ men meselemi çözenok. 50 yumurtka men meselemi çözenok diyenok. He diye bolluy gaýdya gyzyna. Ondan soň halkyň öňüne çekäjek adamlar kellesini alýarlar. Ondan ýene bir 30 ýyllar, 300 ýylla halk özüniň eli bilen ok. Şunu etjek bolýanmy? Şunu etjek bolýan bolsaňyz, şunu türkmene bäkbitdämi, ilgüne bäkbitdämi? Oýlanyp görüň. Bamy ştaýda bir zat içinde? Bamy? Şeýdip görüň, sallap görüň. Ses gelýärmi? Diwara gurun. Tayyar olmayan halky taýýarlaman. Halky köçe çagyrýandan özü taýýar däler. Näme etjek bolýar? Mene düşünmem. Düşünýäňiz bana orada gaýrat edip düşündürüň. Mene düşünmem. Ivan Grozny döwlet ertir çykyş etjekmi baky? Sorulma diýe. Bilemok, men Baky ýazdym, Baky tak jogap bermedi. Eger Baky wagty bolup gelip biljek bolsa, şo wagt men efir etip biljek, öňünden bildiriş goýup biljekken. Eni öň kyýaly näme bolmasyn onda? Düşünşmeli. Azerbaýjanyň dogunymyza aýdýar, Türkmenistanyň halkynyň hazynasy ýok, diktator Berdimuhammedowyň hazynasy bar diýe. Şoň maly, hawa dogry aýdýar, gaty dogry şol. Gaty dogry şol. Ýalanyň soňy puç. Gyýaman gowadyň mary. Ömrüň uzak bolsun. Eliňe güller bitsin. Serdar watan habarlaryna ýeke gezendiren bolýar. Men tanadığım öz çağatını almak üçin yola çykanna bir polis köçe çıkma, hatta itin pişingem görünmesin diye. Ine. Gördün mü? Ömrüň uzak bolsun. Serdar bir yerden bir yere gitjek bolanna, ola sen özüň bir adam ekeni. İtin pişingem çıkmasın köçe. Hiç ili ınısçans görünmesin. Gol oyununa, şoň boljak gezjek yerlerini diýilýär. Ine şolam Serdary bir gowur köjek bolup, ejejik görkezek bolup, Serdar tagta çykaýanna gaty güýçlü bir garşylyk, reaksiýa gelmesin diýip, şoň üçin öňünden adamnyň gözüni, aňyny, gulagyny öwreşdirmek üçin edilýän yalan propaganda diýilýär şoňa. Ine yalanyň soňy puç. Ine watandaşymyzam şu hakikatyň üstüne barmak basýaşaýdy. Gaty dogry. Niresinden tutsaň tutup oturmaly. Yalan propaganda. Azerbaýjanyny dogunmaz laýyk basyň diýe aýna bilenler, köpse gorkýan. Laýyk basmaga beledi dursun, agza bolmaga gorkýanlar bar. Men aýram. Ali Tatly Serdar bazarlara barypdyr. Ýöne bir yumurtkany 1,5 teňgeden diýip durlar. Ýöne satanoklar. Şagallar. Olar diýe 100 Türkmen manattan alıp 1,5 teňgeden satarsmy diýerler diýe. Görýärmi? Samsyk oyun. Kim diýip Türkmen ýigit diýdim, bire diýdi ýa samsyk oyun diýdi, edil şol. Samsyk oyun. O bilen Samsyň oyunu. Oyunum Samsyň oyunu. Hakykatdanam. Ay bolýanlar. Beý diktatorlygyň Türkmenistan'a diktatorlygyň edip beren zatlary absurd. Oňa garşy çykjak bolýan, garşy çykýas diýenden ki absurd. Bu taýyk baksaň absurd, o taýyk baksaň absurd. Ýokaryk bak absurd, aşak bak absurd. Hemmesi bir komanda absurd.
Türkmenin wagt agam diktatura diňe özümiz ýaly 6 sanak adam tapylsa şolara ýetik we serdara ol hem çalışyrymly bolýar. Ol awtomatiski öz-özünden küç diýe düşünseňiz diýe. Türkmenin habarlaşsana men bilen. Men sen 6 adamdan men sana 60 adam görkedeýin. 60 adam görkedeýin. 6 däl 60 adam görkedeýin. Bazan ýerinden ot çykyp duran. 60 adam görkedeýin. Türkmenim tv@gmail.com e-mail adresim. Hiç kim ýazarlanok, hiç kim bilenok. Bilinmeýän toslama bir ýerden ýazyp bilýär. Meselen, biri Zarina Ataýwan öz chatyna, gruppasyna aýdan sözlerini, seslerini maňa iýerdi. Meselen, men bilemok kimin iýerendigini. Bilibem bilmeýän. Biljegem bolmaýan o başga mesele. Ýöne men o sesleri ulanmadym. O bir gezek seherçe başyny diňledim, ýöne Hudaýdan mümkin näl diňler ýalar. Şolar ýalar. Ýöne şeýip watandaşlar bu topardatlar iý berip habarlaşyp oturýarlar. Olary ýazarlaýan, tutýan, basýan da diýen hiç zat ýok. Bu fantaziýa. Türkmenim kanalyna seretseň, tesvir ýazsaň, e-mail ýazsaň tutýarlar, azar berýärler, eýle beýle. Ýalan urun. Şoň üçin men bilen habarlaş, men sana 60 adam görkedeýin. Durmuşun kanaly ediz halk şeýle sözler bar. Zat vermeseň zat berilenok diýilşi ýaly. Halk öý saçany ýaly. Gapana peýnir ýa süýjüýini bassa görkenmeseň boş gapan bilen saçan tutup bolanok. Ine manipulýasiýa. Ömrüň uzak bolsun. Daş etdiň. Ömrüň uzak bolsun. Bütün tesvirçiler tesvirlerine buýsanýan. Diňe men näl şu ýaýlymdan soň ýan gaýdyşym ýaly şu biziň ýaýlymlarymyzy şu ýaýlymlarymyzdan peýdalanýan institutlar, halkara guramalar, zatlar, syýasy synçylar, analistler, jurnalistler şolaryň hemmeti buýsanýa hakykatdan. Maýa ba Türkmende. Maýa bozulmady. Yekece yetmeýän zatda guramaçylyk, jewislik, agdybirlik, bileleşik, garmoniýa, energiýalary, magnet meýdançalaryny hemmesini birleşdirip atom, kuantium ýaly güýjemele getirmek, guramaçylyk. Onam netip bolsa bilelikde ýola goýar. Türkmeniň 6 däl 60 adam berýän sana. Azerbaýjanda olmaz birinji diktatorlyk Türkmenmaşyň diktatorlygy, ikinji diktatorlyk Berdimuhammedowyň diktatorlygy we üçünji diktatorlyk kimiň diktatorlygy? Serdaryňmy diýär? Ha, Serdaryň. Serdaryň diktatorlygy etjek bolýarlar. Ýöne intak 50-50. 50-50 soňy belli däl. Halkyň hereketine bagly. Adalet peşinde wagt Gurbanulyň özüm edilşi taktika bilen gelmedimi? Ömrüň uzak bolsun. Görýän, bilýän. Halkyň durmuşyny oňatdaşdyrýan ýaly bolup, soňundanam ýüpümüzi çekdi. Ömrüň uzak bolsun. Edil özi. Nazar Bayramoviç
1 kilo etin bakasy 60 manat. Bir halta unuň bakasy 350 manat. Palta ýağın bakasy 80 manat. Göze görünüp duran baka. Ýalanyň soňy puç. Aslynda Serdara näme? Toguny tok diýen bardymy? Häli munça wagt kösäp inni oyun oynamak näme gerek diýe. Elini ayagyny tutup duralmadymy? Bedaňa da aşagyna ýatyrdymy? Ýöne inni gördüler wagtlar. Ne pikir etmeň olar ýaman gowy ýygarlap seredýärler. Diňe sereden oklar analiz edýär. Şu bütün ýaýlymlary edilýän çykyşlary analiz edýärler. Şoň üçin gaty çuň many bu çykyşlarda aýdylýan sözlerde. Her bir aýdylýan dogry söz, her bir aýdylýan dogry hereket edilýän strategiýa gaty elbet binjelik edýär şolar. Şoň üçin gaty dogry. Inni olar özüniň gowşanlygyny, soňunyň goloýlanlygyny bilýär, duýýar. Şonu gaçjak bolup, şondan soňuljak bolup jan howluny diýerler. Jan howluny bolan soňam ýalňyş ýalar. Ýalanyň soňy puç oýnamana çaga ýagşy. Hudaý urdy garryny halky allar öýdýänmi? Halky diýmänle özüň ýallary. Sevinç haýyrly ýaýnlar diýe ömrüňiz ok bolsun taja bol. Şurada biri bir täsin bir zat ýazýar. Murat Joraýew şeýlemi, sen nirden bilýän sany näme eden etmedigini sen diýäňä diňe gurrunlar edip allap ýörmelimi? Aýt, sen halkyň ýanyna durup ýol görkenmeli dälmi? Hereket etmeli dälmi? Ýalňyş gürleýän. İlki bilen it ýanlakdan böken ýaly kelläňi durlu. Näme diýjek bolýan? Eline pulemyot berýärler. Sen düşman gawadyňda öňden gelýär. Sen götüňi dönüp düşmana ögürlüp sen o düşman bolmaýan ýerlere pulemyot atyp okuňy boşuna düşman ýok ýerlere ok atýan. Şoň üçin öňür tugur kelläňi durlu. Pikiriňi jemle. Näme diýjek bolýan? Murat Joraýew halk boş gep däl bile el ele berip hereket etmeli. Arkaňdaky adamyň sözüni sözlemeli däl. Ýeke gezek halkyň ýanyna durduňmy aýt sen niýe? Sen ýalaky nadanlar bir adama bir zat diýen wagtyň şol adamy tanamaly. Bilýän? Tanaň o. Sen näme etdiň? Şu wagt eçenni nirdediň, nämediň, eýlede beýlediň. Sen şu wagt eçenni kelläňi düýgüşýaly guma sokan bolsaň, häzirem çykaryp absurd erteki fantaziya, manipulasiýalara şeýdip gipnoz ýaly, neşekeş ýaly, neşevent ýaly şolary diňläp, şondan keyip alyp lezzet alýan bolsaň başga gurrun. Ondan şolar bilen dogam et. Tana.
bir adama bir zat diýen wagtyň tana kim şol adam? Näme diýjek bolýar? Şu gün ya dünkü gün orta çıkan adam mı şu? Ya onlarca yıldan beri halkın hizmetini etip gören adam mı? Özün seljer şunu. Ondan soň orta çık. Azerbaycanlı kardeş diktatör diktatörler yok olsun gitsin niye? Bizim şonu isteýäs. Nusoy gala 6'dan 60 adam içinde bolmaly. Hersi universal ustad, sazlaşykly, can alışmaga taýýar gerek. Nusoy gala. Bar, içinde de var, daşında da var. Yönü. 60 adam bilen, 600 adam bilen, 6000 adam bilen çözülýän mesele däl bu mesele. Berde sen diňe bir Türkmenistan döwletini halas eden ok. Diňe Türkmen halkyny halas eden ok. Regiony, global oýunlary, global biznesin sokuşlyklaryny, satışlyklaryny, halkara jenaýaty sen duruzýan, ütgedýän. Berde gaty ul oýunlar. Şoň üçin ýurdun içinde bolma tapagy ýok. Türkmenistanyň şerti başga. Türkmenistanyň esasy gujur gaýratly watandaşlarynyň hemmeti diýen ýaly öz başda kereket edip öz başyny çara bilýän lepbeýçi däl, egilýänlerden däl, egilmeýänler taşary ýurtlardan. Bir işi bitirse şolar bitirýär. Beýlekiler diňe gollap bililikde hereket edebilýär. Öňdewarjylar öz arasynda sazlaşykly, guramaçylykly hereket edýär. Ýöne öňdewarjylar bilen bile hereket etmeli, halkdanam adamlar gerek. Halkdanam belli bir bölek gerek. Şoň üçin ýöne biziň bärdäki aladamyz bir adamym bolsa otdan, duzokdan, yalandan alyp gala bilsek peýda diýip şo düşünje bilen hereket edýär. Bolmasa biz işläp ýörüz, taýýarlyklarymyzy görüp ýörüz. Halkara derejede, yerli derejede nähili gerek bolsa şol edilip ýör. Ýöne muny YouTube'dan gelýän 3-5 şaý üçin mahawatlandyrmaga, diliňe çolap oturmaga, ya edýän işiňi aýdyp ögünmäge ýa-da minnet etmäge gerek ýok. Görüş başgaça edilýär, ekranyň aňasyndan edilýär. Kanal Жизни. Aýserede oturýan welin köp satlary öwrenýän, özüm politologiýada okuyan, geljekki politik ýöne Şwetsariýada erek agazy bolup gidip men pikirimçi öýe Türkmenistana barsam çüýrejegime gözüm yetip janym ýanýar. Dogry aýdýam. Şoň üçin hak bileleşigine goşul, ýürekdeşligiňe, pikirdeşligiňe goşul. 6 diýara 6000'lere goşul. O galanam netip bolsa bile alıp çıkar. Galaksi halk diktatory tagtyndan düşürüp bilmese näme etmeli? Rejimiň öňünde tyýda çökmelimi? Ýok, diktator tagtyndan tyýnyryp biljek güýçlere ýüz tutmak zerurunka diýen döwletdaga goşulanmak, hiç ýyly goşulanmak. Muňa goşulanmak näme üçin goşulanmak? Şeýle bir zat bar. Halk hiç wagt adamlaryň taryhyna seredin, adamlaryň taryhynyň hiç bir döwründe halk diýäniňiz köpçülük ýa orsçasy massa diýilýär.
massa diýilýär. Köpçülük hiç meseleni çözmedik. Sürüň öňüne çökkenler bar. Edil adamyň jemgyýetinde de öňdewarjylar bar. Öňdewarjylar bar. Elit aň düşünjesi ösen gatlak bar. Şol gatlak halky gönükdirýär. Şol gatlak halky taýýarlaýar. Halky taýýarlayanlar goşgulan, taadlan, marşlan, makalalan, analizlen. Şol zatlar halkyň aň düşünjesiniň kämilleşmegine, halkda bir ösen aň düşünje döremegine kömek edýär. Çoň üçin hemişe nahar taýýar bolup dursun, saçakda diýen. Men halk diýmek hemişe saçakda taýýar bolup dursun. Bolýa. Kim taýýarlamaly? Kim taýýarlamaly? Bir onu taýýarlamaly adam gerek, aşpaz gerek, dogry dämi? Ol taýýarlajak naharyň önümlerini, zatlaryny yetişdirmeli ýene adamlar gerek, dogry dämi? Biri bilen taýlaşykly. Halk mesele söýýänler, halk gollawçy, halk itekleýän. Batkada dur, bir maşin, avtomobil ýeli batkada dur. Şonu iteklep batkadan çıkarmaly. Halk o maşini ulanmany, sürmäni bilen ok. Ýöne şo maşini sürmäni bilýän öňdewarjylar bar. Intelligensiýa diýilýär şolara. Intelligensiýaň wekilleri diýilýär. Şolar rolu geçip oturýar, halka myzdan itýär, şeýdi palçykdan çykarýarlar. Şu görnüşde bolýar. Tebigatyň kanuny şu, bolmaly şu. Myňdaşyndan taýýarlyksyz halky köçä çykarsan. Eger halk özüne wada berilen ýağdan, undan, şekerden, ondan, mundan ağırlanıp ıyda çekilmese çaknaşıga ýazýar. Çaknaşıga ýazsa sen ýankyýaly her batka batanda seni batkadan itekläp çykarjak halkyň saňa gollaw gerek. Şo gollawdan sen mahrum bolandan soň seni itekleýän güýji ýok edenden soň ýöne şemanyň uğruna pida edip goýberenden soň sen halky köçä çykardyň. O halk boyun eğmedi. Soňuna çenni gitdi. Halka gırdılar. Bular jenaýatkär, bularda ynsaky istat ýok. Bular öz tagtyny goramak üçin her zat eder bular. Bular gawat telen bilen ýorganyň aşagyna gelip beren adamlar bular. Bularda ynsaky istat ýok bularda. O ýok etdiň. Seni itergi sana itergi berýän esasy gollawçyny, jan koýarlary pida etdiň. Soň näme etjek? Olaň ýerini nirden adam getirip doldurjak? Ýok logika. Diňe öňe, hawa diňe öňe nädip öňe? Nädip öňe? Diňe öňe nire öňe? Ýol barmy öňde? Ýol barmy? Öňde ýol barmy? Okaýan durmy? Ya öňde krokodillar durmy? Öňünde akulalar ýatyrmy? Diňe öňe, nirek öňe? Demirgadak gün orta, gün batar, gün ort. Nirek öňe? Öňe, ha nire öňe? Öňe. Gözüňi aç, kelläňi işlet. Ondan soň öňemi? Beýlemi? Nähili? Ondan soň kelläňi işletmeli. Kelläňi işletmän diňe öňe, ha o diňe öňe. Gitdiň öňe. Paýrat goýurdylar pulmyok bilen. Nosa gala? Nosa gala mara zenanlaryň bar ýerine gidädiýär. Düşünmedim. Karajagyň Türkmen Murat Jora tüýkülük ýyzyna alynýarmy?
Ha, ki şol watandaşmy. Boş beriň ana. Ne. Seret, ine. Ýöneköýje kelläňi, ýöneköýje işletmeň bir usuly. Alym bolmak üçin alym bolmaga gerek ýok ine. Güljan Dawutoğlu ýazýar. Atasy halka näme hyzmat etdi? Oglu hyzmat eder ýaly. Ata kesbi, oglu halal diýen atalar sözü bardyr diýe. Ine. Alym bolmaga gerek barmy? Siýasy bolmaga gerek barmy? Ýokma. Kanal Жизни. Murat, sen ruhnamadanam başka kitapları oku. Meselem Çay, Melhem kitabı, belki dünya garaýşyň diye. Kellesi gowlanar belki. Dünya garaýşamyndan soň näme bileýin näme bolar. Şolar ýalaka bu adamlar. Risk. Murat, sana bir sany ýakaly pombar iňmusyna zakat berildiňa diýe. Indi mehriban doganlar temaga aýtyp geleli. Bugunky temamyz bizim gaty täsin serdary gollaýanlar, gollamaýanlar. İlki bilen şu Türkmenim YouTube kanalynaky bildirişin aşağına goýulan tesbirleri men häzir siziň dikkatyňize ýetirmek isleýän. Häzir Cennet Toro hiç kim gollamzok, halky watanyna gidip gelip bilenok, şu bir kanun rejimden bizar bolduk diye. Türkmeniýe maýa diýip bir watandaşymyz tesbir edýär. Eziz watandaşlar, şol kürrü sen gollamasaňam edil şu wagtdan özüni miras düşer hasaplap ber, çiburaşka haramdady diýe. Tesbirler. Adam diýip bir watandaş, ýok halk aç, iş ýok, halk daşary ýurtdy diýe. Ondan şu taýda bir täzin bir neme bar. Tesbir bar. Şonun siziň dikkatyňize ýetiren Ali Jumayev diýip bir biri men bir tarap garşam däl, gollamam ýok, bütünlüğin bir tarap diýe. Ne şolar ýalaky täzin watandaşlarymyzdan ma bir tarap diýmek näme diýmek? Eger sen ýurduňy talan, halkyna zulüm edýän zalimlara, jenaýatkarlara, ogrulara, kezzaplara, haramzadalara garşy özüňi bir tarap hasaplaýan bolsaň, o bir taraplyk däl, ona bir tarap diýilmeýär, tarapsyz diýilmeýär, bir perwaýlyk diýilýär. Bir heppelik bolýar oňam dogamy. Bir perwaýlyk, perwaýsyzlyk bilen başlaýar, oňam soňy bir heppelige we bir dereklige ýazýar. Şoň birinji etapy, birinji basgançagy bir perwaýlyk, perwaýsyzlyk, ikincisi bir heppelik, üçüncüsü bir taraplyk. Türkmenistanyň bir taraplygy diýilýär aslynda häzirki diktatorlyk rejiminde duran Türkmenistan bir tarapdan bir dereklik bar. Indi men düşündirjek bolýan o ýagdaýy. Watanyň we halkyň ykbaly wagtda bir tarap tarapsyz bolup bolanok. Oňa aslynda bir perwaýlyk diýilýär. Ýagny aýnany kim alsa şol alsyn, bize gurreýlik bolsa bolýar. We hut şeýle perwaýsyzlyk, diktatorlyklar döredýär we mesergedýär diýip men jogap berdim. Olam jogap berýär Ali Jumayev. Biziň elimizden hiç zat asla gelmeýär. Nirden bilýär? Düşnükli zatlar üçün ýok kimin kellesini paltan aslına sokmak islämizok. Bu propaganda dogry käbir akmaklyk edip kapana düşýär.
Soň ol düşen pakirler kime yamanlyk eden bolýa diňe özüne näme ütgär diýe. Hiç zat yamanlyk ýene özüne edeni alar. Ýagny hakikatyň tarapyny tutsa, hakikatyň adalatyň tarapyna çykyş etse, özüni rejime erwet görkezeni bilen galar özüne yamanlyk eder diýe. Ne balar ýalaky düşünje mentalitetim bar. Näme diýin? Günüňe ýanaýyn türkmen. Inni gaty täzin bir ýagdaý bar. TikTok biziň nemämizde türkmenim TV'nin TikTok şular ýalaky. Ine görüşüňiz ýaly. TikTok hasabymyz bar. Şo taýyp tesvirler ýazyldy. Şu Serdary gollaýaňyzmy diýip. Şo taýda yaman gowy tesvirler bar. TikTok'umuz bagorda girip görüň Türkmenim TV'den. Hakykatdan hem täzin şo taýda tesvirler bar. Şolon käbirini häzir siziň dikkatyňizi ýetirjek. Gerçek 56 diýip bir TikTok hasaby men gollanmak diýe Serdary gollaýaňyzmy diýdim. Gurban Halif diýip biri mene zay nokot şo tokumdan niye? Mene zaya şo tokumdan niye? Lale 3482 TKM diýip bir watandaş yok diýip tesir aldyrypdyr. Osman 5550 diýen bar. TikTokçy. Näme size kimi goýmaly? Kim geçse yarany oklaý diýip olam öz näýlerini bildiripdir. User 1558782145 diýen bar. TikTokçy. Serdar şeytan haram iýenmi? Haram iýip ulolan türkmen halkyna peýda bermezse gaýtam gırar öldürür diýip garaş beýan edipdir. Partizan 0010 diýen bar. TikTokçy. Halk saýlamaly. Şu wagt içinde saýlaw boldumy diýip jogap beripdir. Şonu mümkün etmeli. Yani saýlaw bilen, hakyky saýlaw bilen saýlar ýaly etmeli. Ýagşyzada diýip bir TikTokçy Serdar berekella işinde ullokan üstünlükler yarın bolsun diýip ýalapdyr. O 88 diýen bir TikTokçy gollaýan diýip Serdara gollugyny bildiripdir. Zekini diýen bir TikTokçy Serdaryň bilimi we işlen tejribeleri gowy. Belki anammaza girse gollar diýipdir. Mekan 892 diýen TikTokçy Daşowdyň häkimi boldy Serdar diýe. Näme diýin? Inha şular ýalaky beýleki TikTok kanalymyzdaky tesvirler, mikrofon doganlar inni galanja tesvirlere ser salyp şuňky gün ýaýlamy jemlejek ruhsat bolsa Karajoglan Türkmen köp sagol döwlet türkmenim her biriňizi Allah penasynda saklasyn, giýjäňiz rahat bolsun, baryňyzyň baryňyza şükür diýipdir. Sagjogul Karajoglan. Nusoýala dünýä siýasatyna bäs gelip düşünüp, yetişip, ýurdy düzeltjek, başyny goýjak müňlerçe adam haçan boljak ba. Olar ba. Haçan boljak däl ba. Guramaçylyk
Ýokmy? Guramaçylyk ýok diýip bilmez, guramaçylygam bar. Ýöne birazajyk wagt gerek, tanışlyk gerek, ysnaşyklyk gerek, gatnaşyk gerek, dialog gerek. Şondan soň ysnaşyklygam berkeýe, bileleşigem güýçlenýär, agdybirligem güýçlenýär, netijede alınýar. İlgün wagtly. Men häzirki ýagdaýy gyzyklanýan ýöne ören seýrek diýe. Elbetde biz habarçy bolanmyz üçin, jurnalist bolanmyz üçin her hili adam bilen, her hili atmosfera girmeli bolýan, her hili atmosferadan geçmeli bolýan. Şoň üçin men özüm öz durmuşymda şu zatlary görüp tejribe edip gören bir habarçy hökümünde aýdyp biljek hakykatdanam türkmen daşary ýurtlardaky we ýurdun içindäki watandaşlaryň arasynda häzirki diktatorlyk hökümetine alternativ dünýä derejesinde, dünýä standartlaryna bir hakykatdanam gowy hökümet düzübiljek 2-3 topar alternatif çıkarta boljak hakyky gerçek goçytlarymyz bar. Halkara tejribesi bolanlar bar, halkara tejribesi bolmaýanlar. Tapawdy ýok. Ýurdun içinde de bar, daşynda da bar. Ýöne oğlan howlu bar. Tuğdanam altynda bir şer diýilen bir söz bar. Biz bir gezek ýalňyşdyk Abdukulaga da bilen. Öň. Inni şonu ýalňyşmajak bolýar. Süýtdi agdy biçen, suwy üfläp içerdi. Edip şolar ýaly. Inni biziň ýalňyşmaga nememiz ýok. Ýalňyşmalar, ýalňyşmajak bolýar. Şoň üçin 7 ölçäp bir kessel 70 gerek bolsa 700 ölçäp bir kesmeli. Şonu şeýtjek bolýar. Nusoýgala ömrüň uzak bolsun. Kanal Жизни ýalapdyr diýen sözüňe respekt agam diýe häme diýen aňryp tutapdy. Kanal Жизни işleriňizde üstünlük fazla bol. Şunça jenayaty, şunça talaňy, şunça haramçylygy, şunça watana we halka garşy edilen erwetçiligi görmedik süräp, ýa bilmedik süräp, diňe öz satanyň arasynyň aladasy, ýa-da garnyň, bokly garnyň aladasy üçin ýaşamak bu adamyň mertebesini petelýän zat. Haýwanam belli bir maksat üçin, belli instinktler adam ýaly ösen bolmasa-da belli bir instinktler boýunça belli bir maksat üçin ýaşaýan haýwanlar. Ýöne adam haýwandan tapawutly düşünip bilýär, aňyny kämilleşdirip bilýär. Şoň üçin satanyň we bokly garnyň üçin ýaşamalylar. Sen bir döwletiň bar, sen bir döwletiň halkyň bar. Şoň geljegi dolulugyny gulçulukdan, kıyınçılıktan, haramçılıktan, hapaçılıktan butulsun, dıйnsın gerek bolsa men pidawalaýyn. Ýöne menden soňkular bar. Hiç wagt geljek eklenç gaýgysy bilen ýaşamajak bir gowy döwlet durmuş bolsun biziň ýurdumyzda diýip şonu maksat edilmeli. Şoň üçin ýaşamaly. Satanyň arasyny kanaatlandyranyň bilen, garnyň bokdan dolduranyň bilen durmuş bolanok. Ona durmuş diýilenok. Sen kriteriýaň, derejaň şo bolup biler. Halkam şol dereje ýetirjek bolmalylar. Halkam şol formata sokjak bolmalylar. Sen pes bolup bilersiň, ýöne halky pes etmeliler. Watany döwleti pes etmeliler, beýgertmeli. Sen ýene öz ýoluňa dowam et. Satanyň we garnyň bolsun, haram garnyň bolsun aladan.
Ýöne näme diýe? Hiç bir peýdan bolmaýan bolsa, iňňardan kölege saýa, kölege nemetme täsgel berme diýe. Şol ýaly. Risk döwletaga berekella herkesiň ýaly düşündi, gowy bolardy döwletaga. Düşünýänler düşünýär, düşünmeler düşünýär. Intelligensiýaň wekilleri menden 10 etse, 100 etse, 1000 etse zor bolanlar, güýçli bolanlar bar. Wagty gelende sehetli gün hemmesini şu kanaldan görersiňiz. Ya şu kanaldan ýa-da şu kanalyň dowamynda Türkmenim telekanalyndan görersiňiz. Netip bolsa. Tatarkaýyn bolun. Ruhuňyzy belen tutun. Türkmen bozulmady. Türkmeniň maýasy asly bozulmady. Bar gerçek goç jigitler, gyz gelinlerimiz bar. Hakyky manyda. Basan ýerinden ot çykaryp duran. İstenlik halkara ýygynaga, halkara gurama, istenlik işiň bir ujundan baranna dörtlük diýär. Türkler edil şolaýar. Halkara standartda özüni tanadyp, gepini düşündirip, işini edip biljek oglanlarymyz, gyzlarymyz bar. Diýene edil häzir olary ekranyň öňüne çykarmaga gerek ýok. Köpüs isleýänlere men çykaram. Wagty gelende sehetli gün netip bolsa, doly şolaň hemme tarapyny, howpsuzlygyny, hemme zadyny, eklenjini, işini, güýjini, hemme zadyny kepillendirenden soň men ekrana çykaryp biljek. Bolmasa men olar ýaly jogapkärçiligiň astyna girip biljekkäm. Men iş prinsipim, durmuş prinsipim şu. Halan halar, halamadyk halamaz. Ali Tatly edenwaty türkmenler seredip durdular, şol näme? Ajdar. Ana ajdar meselesi. Ajdar ýörüýüş eden wagty türkmenler seredip durdular, şol wagty inni galan zady näme garaşmalar. Gata dogry. Türkmen ýigit giýjäňiz rahat bolsunagam, watandaşlar sag bolagam beren dogry maslahatyň üçin ömrüň uzak bolsun. Aýdyşym ýaly. Arkaýyn habarlaşyp bilýän, men häzir e-mail adresini ýazaýyn. Lokman habarlaş. Öz e-mailim bolmasa bolar. Başka e-mailden habarlaşyp bilirsiň. Türkmen ýigit netibeli gün bardyr, edil özüme ejizläme galandan görür, wagty gelende ine erkek görürüm. Edil şolar ýaly. Hemmemiz şunu niýe, sen aýdyşyň ýaly. Netibeli güne garaşýas. Ejizlämiz ok, ruhumuzy belen tutýas. Halkyňam, watandaşlaryňam ruhuny belen tutmaly, ruhuny alyrmaly. Biz näme diýdik? Täze etapy geçýär. Täze etapdaky, täze döwürdäki bizim maksadymyz halkyň ruhuny alyrmak. Ruhlandyrmak halky. Halk ruhlanandan soň galan zat özünden awtomatik ýagdaýda bolýar. Şoň üçin halkyň ruhuny götermeli. Yalan propagandalara, manipulýasiýalara, kezzapçylyklara, minnetli gürrüňlere zatlara gerek ýok. Halkyň ruhuny göteriň. Dogry ýoly görkezin. Dogry nähili göreşmeli, dogry görnüşde nähili bildirmeli. Hakykaty nädip nähili görnüşde ýaýratmaly, gollamaly, şu zatlary öwredin halka. Ondan soň netije hasyla miwa garaşyň. Şu e-mail adresinden habarlaşyp bilýäňiz, öz e-mailiňiz bolmagyna gerek ýok. Haýsam bolsa ol wagtynça e-mail edip habarlaşyp bilýäňiz. Başka yerlerde, başka maksatlarda ulanılmayan bir e-mailiniz bolsa, şol e-maili ulansaňyz has howpsuz bolýar. Gawat gelen ýerde ulanýan e-mailiniz bolsa, bilip bilmän
käbir ýere girseňiz, guyrugyna bir zat ýapyşan bolsa, onda belli dälem boljak. Ene gorkuzanmak, gorkuzak bolup aýdanmak da şoň üçin. Men şu e-maili başga hiç bir ýerde ulanmamak, diňe özara şular ýalyky habarlaşmakda ulanýar. Şoň üçin. Hemme adam uğru var. Musaygala belki bolsa gowy minnetdar melgunlar hem bu dünýäsi üçin sadaka baryny berýärler. Bersin, öňe alýarlar. Berbersin sadaka, öňe alýar. Allah'ın ýanyna kabul bolýan zatlar däl. Ali tatly iki syýmyň aňarsyndan göreşýänler kän ýöne bir kol çekmäne gezek gelenine adam tapylmady diýe. Dogry, o diýäniňem dogry. Bul sen aýdýan zadyň belli bir taryhy etaplary geçip ondan soň döreýän ýagdaý. Adamlar taryhynyň iň elhenç iki diktatorlygyny baştan geçiren, iň aýylgaç jenaýatlary, gyrgynçylyklary baştan geçirip duran Türkmenistanyň halky ýaly, Türkmenistanyň watandaşlary ýaly watandaşlardan gaty görmeliler. Dogry düşünmeli, psikologiýadan düşünmeli. Hemmämizde biziň psikologik travma bar. Öz travmalary özümiz bilemzak. Ýalňyş ýanymyzy özümiz bilemzak. Özümiziň keselligimizi bilemzak. Şoň üçin her kime şular ýalyky ýalňyş ýana bir hassa hökmünde özüňizi hekim onuň hassa hökmünde kabul edip şol adam ýalňyş ýany ýalňyşy bilen edil bolşy ýaly kabul edip şonu bir şipa tapyp bermeli, hassa ýaly kabul edip çemeleşseňiz has gowy bolar. Men şeýle umyt edýän, gaýrat edin. Onu şu günkü gepleşiňizi şu taýda jemläliň. Serdary gollaýan almaý. Kellesinde sähelçe bar. Aň düşünjesi bolan gollanyp Türkmenistanyna 3-nji diktatorlygyň bolmagyny. Serdar bolsun. Ya serdara alternativ daşary ýurtlardan dürli ýerlere öz syýasy küntüçilik hyzmatyny ködürläp bizem Türkmenistanyna öz diktatorlygymyzy döredip biläýmezmikak diýip dürli hazaplary edýänler olaram gerekler. Türkmenistanyň halkyna näme gerek? Hiç hili geljek gaýgasy bolmaýan döwlet sistemasy gerek. Döwletiň öz watandaşlaryna kepilligi gerek, howsarlygy gerek. Hiç bir türkmen watandaşynyň geljek gaýgasy bolmajak görnüşde döwrewap bir döwlet sistemasy, adalaty, hak hukuky gerek. Bulam ertekilerdäki ýaly ýa-bir el etmez bir zatda dünýäde gaty köp tejribe bar. Şo tejribelerden peýdalanyp häzirki zaman tehnologiýanyň berýän mümkinçiliklerinden peýdalanyp başga halklaryň ençe asyrlaryň dowamyna eden işini biz bir näçe ýylyň dowamyna, belkem bir näçe aýyň dowamyna başaryp biljek mümkinçiligimiz bar. Şoň üçin aň düşünjesi ösün, hakikaty düşünýän, hakikatyň tarapynda bolan, içinde, yüreginde Allah'a gorkusy bolan watandaşlary bileşip, bilelikde guramaçylykly, has, güýçli, jewitleşip göreşmäge, halkyň ruhuny götermäge çagyrýar. Biz hemişe hakikatyň tarapynda bolan. Biz hemişe halkyň hyzmatynda bolan. Ondan soň halkyň we hakyň hyzmatynda bolmagyna dowam eder. Gürrümsiz. Biziň eden işlerimiz
nähili işler edip biljekliğimize kepillik garanti berýär. Bizi tanajak bolsaňyz, bizi biljek bolsaňyz, biziň eden işlemide, eden hyzmatlarymyza seredin, şoňa baka berin. Iň soňky tesbirimiz ýalanyň soňy puç. Bärde gata akylly hereket etmeli. Ganyňyzmalyk edip dudawa düşmeli däl, gaty dogry. Şükürbaş kinosundan ýaly. Dudawat ýa biri, Urşulyň gidelim. Edil solar ýaly. Tarihi kitaplardan, kinolardan tejribe çykarmany öwrenin diýe. Ömrüň uzak bolsun. Haja bol. Mehriman doganlar edildiler. Eliniz, yüzüňiz, ruhuňyz, ömrüňiz, geljegiňiz, tokum tiýejiňiz dert görmesin. Hakykat üçin, adalet üçin, halallyk üçin her ýazýan harpyňyzyň sowagy toýlaryňyzda müň bolup gaýsyn. Öýüňize bereket, ömrüňize bereket. Täze etip gelýär. Täze ile bagyşlap, täze il gepleşiginem. Taýarlajak bolýar, netip bolsa, ýylyň jemi diýilen gepleşigem taýarlajak bolýar. Oňdaşynyň gaty köp sorag gelip boğuşdy. Türkmenim telekanaly açyljak bolsa, bu Türkmenim YouTube kanaly ýapylýarmy? Ya aýratyn bolýarmy? Näme bolýar? Menem işe girip bilýänmi? Menem işe alsana, döwleta gaýrat et. Menem geleýin, menem çağır, menem bir iş edeýin diýenler bar. Şolara jogap berer ýaly, ýagdaý düşündirer ýaly. Türkmenim telekanaly näme maksat edinýär? Türkmenim telekanaly telim millan bäri dowam edip gelýän men öz eňinleşmem bilen bililikde diňe Türkmenistanyň däl, türlü ýurtlardaky türkmenliň öň dawarjylary şol jemgyýetde sözü diňlenýän, maslahata alynýan öň dawarjylary bilen bile ýöretip gelýän dünýä türkmenleri gepleşiginiň üstüne oturdular. Telekanal görünüşi şol. Şol bir guramaçylyk, şol bir gepleşik, ýöne biz o gepleşigi inni dünýä türkmenleriniň halkara, türkmenliň bir halkara telekanalyna öwürýär. Diňe ady görünüşi ütgeýär. Şoň üçin ençe ýyldan bäri bile eňine berip gören işeşik gelýän eňinleşlerimiz bilen ilki bilen ilkinji işe yerleşmek, işte wezipe almak şolun haky. Ondan soň soňky döwürlerde tanyşyp, biziň bilen bile hak üçin hakykat, adalet, arafalyk, halallyk üçin bililikde görüşüp gelýär. Watandaşlarymyz üçin. We şol fanyna gyzylan gymmatly biziň dünýä aýlymlarymyzda tesir ýazýan, analiz berýän analitiklerimiz. Şolun haky. Şolun hemmesiniň geljek gaýgasy bolmady ýaly. İşini hemme zadyny üpçün edemizden soň, howpsuzlygy bilen bile üpçün edemizden soň, ondan soň yer galsa, iş mümkinçiligi bolsa, iş orna galsa, o taýgam kim münasip bolsa şolaň arasyndan taýlap seçip alar. Ýöne men geleň garawul bolaýyn, men onu bolaýyn, bular ýalyky saatlary edil häzir biz hiç zat aýdyp edip bilemzok. Näme üçin? Germaniýa gelip ýaşap işlejek bolsaň, Germaniýadaky kut edil häziriň özünde Germaniýada ýaşap bolup gören adamlaň edip bilmeýän, başarmaýan işini edip bilýän adamy çağırıp getirip bolýar. Garawul her kim bolup bilýär. Gapyda her kim derwede wan bolup bilýär. Ya şoňa mendeş, ya tämizlik işleri, ya ofisiň öýlesi hemme kişi edip bilýär ony. Türkmenden başga, sizden başga hiç kimin edip bilmeýän işini edip bilýän bolsaňyz, onda Türkmenin kanalyna size wezipe daba, ornanma, çakılygym, iş wide, näme diýsen bar. Ine şondan ibaret. Onda ýene-ki efirde uşuklanyp açandy hoşta bolun, Allah ýarňyz bolsun.
Eliniz yüzüňiz dert görmesin. Eger kyn bolmasa gaýrat edip kanaly begenin, gollan, agza bolun. Şu gepleşikleri öz tesvirlerinizi hakikat üçün edilýän tagallalary, görüşleri dürli platformalarda, YouTube'da, Facebook'da, Instagram'da, TikTok'da, beýleki ýerlerde de ýaýradyn. Hakikat näçe köp ýaýrasa, şonça köp eşdiler we hakikat şonça köp güýçli bolar. Ötkür bolar, ýitkir bolar. Şonu bilin, serdary gollamyzok, serdary gollaýanlaram gollamyzok, serdary gollajak bolýanlaram gollamyzok. Şu temada saklanýanlary, öz garaýşyny aýtmakdan ýa-da ses vermekden saklanýanlaram gollamyzok. İl günüň bähridine garşy edilýän jenaýatlara, bikanun işlere kim bilip bilmän goşan bolsa türkmeniň gargyşyna duçar boljagyny ýadyna çykarmaz. Häzirlikçe Allah ýarňyz bolsun. Ýene-ki efir duşuklarymyza çenli köp sag bolun. Ertir Ýewropa ýurtlaryna, hasparallan ýurtlaryna Rajdestvo ýa-da Noel diýilýär. Bulan resmi bayramy. Şu däwe eýerýän, ynanýan watandaşlarymyzdan ba bolsa, şolaňam bayramyny tüýsürekden gutlaýar. Olaňam bayramlary gutly bolsun. Biz täzeýli belleýär, gutlaýar öz aramyzda. Täzeýli bilen balanşyklam ýetip bolsa, öz aramyzda gepleşik ederiz. Täzeýlimizi güni ýaýlymda, günümen bir-birimizi gutlaşarys. Häzirlikçe köp sag bolun, Allah ýarňyz bolsun. Toýda görüşelim. 2022-nji ýyl toý saçakly öz ýurdumyzda gatnaşyp bilelikde ýeten ýeňişli tepkitlerimize guwanyp başlan ýylymyz bolsun. Hemmämize düşmeli bolsun. Ýetip gelýän täze ýyl mehmanda bolunlar. Görüşýänçe hoş sag bolun.